Orsiýetin Daşary işler ministri Sergey Lavrov we onuň Amerikan kärdesi John Kerry Belgradda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatynyň gapdalyndan özara duşup geçirdi. Bu gepleşikler Türkiýanyň Rus harby soruny urup ýykmagyndan soňky halkara dartgynlyklarynyň arasyna gawat geldi. Şeýle-de Lavrowyň Türk kärdesi Mevlüt Çaguşoglu bilen duşuşy planlaşdyryldy. Bu iki ýurdun resmiýetleriniň uçarly hadiseden soňky ilkinji duşuşy bolýar. Duşuşyga gatnaşýan resmiýetlerin käbir bu dawanyň Siriýadan gelip çykýan terror hüjümlerine garşy bilelikde durmak tagallalarynyň badyny gaçyrmak ähtimallygyny öýdürdi. Türk döwletleriniň parlament assambleýasy Gazagystanyň paýtagtynda duşuşdy. Geçen hepde Rus sorunyň Türk güýçleri tarapyndan urulup ýykylmak esasynda dören halkara dartgynlyklary bir günagyň gün tertibine giýerilmedi. Muňa derek Türkiýeli, Azerbaýjanly, Gazagystanyly, Kyrgyzstanly delegatlar regional we medan hyzmatdaşlyk barada maslahat etdiler. Agda ýurtlaryň ählisi türk soýuň, türkü dilli medan guramalaryň halkara guramasynyň hem agdasy bolup durýar. Orsiýa döwletiniň bir näçe awtonom respublikasynyň bu gurama bilen gatnaşygyny togtatmagyna basyş etdi. Bu mesele hem Gazagystanyň maslahatynyň gün tertibinden daşarda galdy. Kosovo'da oppozisiýa aktivistleri Pristina'daky polisiýa darasynyň öňünde protest aksiýasyny gurnadylar. Olar geçen hepde tutsak edilen parlament agdalarynyň derhal boşadylmagyny talep edýärler. Serbiýa bilen gatnaşyklar gowlaşdyrmagy önükdirilen täze alaşyga garşy gurulan protestde onlar sadam şol hanyna 5 sany parlament agdasy tutsak edildi. Oppozisiýa soňky çaýda parlamentde göz ýaşardyjy gaz, buruşly suwukluk jürlegi ulanyp sessiýanyň arasyny bölüp geldi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.